Bak şimdi ekmeklere, çöreklere bak. Buna çörek dolu. Buna aşaklığın çörek var. Bak. Çöreklere çörek. Ben buradan bakacağım. Näçe can çöregiň dürü Ben bar. buradan Seredin. bakıyorum. Ben buradan. Buna çörekleriň dürü. Ben buradan Şimdi bakıyorum şöyle anne. gidelim. Ona näme gerek? Haýsy zatdan aljak bolsaň ona doly. Näme gerek başga size? Ana. Ana makaronlara seredin. Ana makaronlar. Ana. Ana tüwler. Ana tüwlerden başlaýan 2 kilo, 3 kilo, 1 kilo ana tüwler. Ana produkty. Ana ýaşlar. Ýumurtga gerek bize. Ana ýumurtga. 15 ýumurtgalar. Ana bular 30-luk. Ana ýumurtga seret. Ana ýumurtga. Ana ýumurtga. Ana bärde bir kamaz aljak diýseň ýumurtga bar. Şu Türkiýe diýen şäherde seret. Bir kamaz aljak diýseň. Aha, şimdi gök önümler görkezeyim. Ana dökün. Ana näme gerek diýseň bar. Pomidoryň bilen 3-4 türi bar. Süýt gatyklaryna doly. Buna bärde towuk e, et, beýleki etleri bar. Ana sygyryň eti, dana eti diýe towuk, ana butlar, ana towuklaryň bütün towuk. Ana beýlede towugyň näçe türi gerek? Towugyň bagry gerekmi, öýkeni gerekmi, süňki gerekmi, süňksüz gerekmi? Ana, İleride bak. ana etlere seret buna. Başga näme görkezeýin Türkiýäniň içinde ana hemme süýt, aýran, gatyk, hemme zat dökün şutaýda. O çürt ýok ana geliň alyň ana. Ana şu towuklara seret ana. Geliň alyň näçe gerek diýseň, 10-sy gerekmi? 20-si gerekmi? Ana ýumurtgany ýene bir gezek görkezeýin size Türkmen. Ana türkmen halkyna görkeziň ana. Türkiýäniň şäherinde ana. Ana näme gerek diýseň bak. Ana produkty, ana tüwler. Makaron gerekmi?